Aşgabatın 11-nji kiçe trapsatynda yerleşen şeker adyk dukanynda gijeden ahal ýagynyň nobatyna durýan ýaşaýjylar dukanyň açylmagy bilen biri-birini tekleşip öňe da ugrýarlar. Yok, hisler, oturdu. Başlanýar bir başagaýlyk goň halmagal. Ýaşaýjylar biri-birini edil ýolmalaýjak bolýarlar. Azatlyk radiosu bilen söhbetde söýleýän ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, bir ele bir rapdan berilen ahal ýagynyň dukanlara getirilen möçeri gününden adallar. Ozal 2 sagata çeken nobatlarynda 1 sagatdan aýrylýar. Tebägi satyga çykarlan ahal ýagy sanaly adama ýetdir. Gijeden dukanyň alnynda oturmagy her kimiň ýaraglygy bolmaýar. Tehel giza alypdan atara golay barsaň bolsa, eýem ýyky nobatlara düşmeli bolýar. Her gün gijeti bilen şol bir adamlar, ýagny ahal ýagyny alyp satýan denanlar, öňdäki nobatlar eýelýärler. Ýydrapda nobaty durallary bolsa ýag ýetmeýär. Soňra alyp satarlardan ýagy gymmat wagtna dukanyň golay gultymynda hem satyn alsaň bolýar. Ýeşdirlik sebäpli gün güzerarlaryny aýlap bilmeýän ýaşaýjylar ahal ýagynyň gytylmagynyň peýdalanyp, ýagy adyk dukanlaryndan öz wagtna satyn alyp, soňra ony gymmat wagtdan satyp özlerine çörek pulgadan ýarlar. Odalaşandan nobat bellep sany ödäýän ýaşaýjylar öz ýakynlaryna, çağalaryna, goňşularyna hem nobat belliýärler. Ýerertirden ýa satylyp başlanmanka nobata ýadan adamlaryny öz öňlerinde durup, şeýle ýol bilen olar bir näçe gap ýag alyp bilýärler. Şeýle-de 1 litrlik gaplanan bir gabynyň wagty 3 manat 40 teňe bolan ahal ýagyny Aşgabatyň Altynasar bazaryndan bir gabyny 10 manatdan islediňçe satyn alyp bolýandan hem Aşgabatly dökra aýdýar. Onun aýtmagyna görä Altynasar bazarynda satyga çykarlan 10 manatlyk ýagyň näme sebäpden bahasynyň gymmatlygyny soran halatynda satyjylar isleseň şu bahadan al, islemesen gidiber, taňa dordan ýa satjak bolýan ýok diýip gödök jogap gaýtarýarlar. Degişli organ işgärleri 3 manat 40 teňeden bolan ahal ýagynyň 10 manatdan satylyp durandygyny görýän däldirlermi? Onuň nireden gelip çykandygyny anyklamaga organ işgärlerinde ýar ýokmy diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Ahal ýagyny öndürýän zawodyň bolsa çyğmalynyň ýetmejiligi sebäpli işini togtatmaga ýakyndygyny zawodyň işgärlerinden esitmek bolýar. İşgärleri tölögsiz dinsel şogratdylar. Täze pata hatyly ýetişip zawoda pata çygydy gelip başlaýança zawod dolu güýçünde işläp bilmeýär. Galan gaçan önümleri bilen işläp Türkmenawadyň bayram alynyň ýağ zawodlarynyň getirilen ýagy täzeden işläp, onuň ýysyny aýryp gaplap satyga çykarýarlar. Täze hatyly ýetişýänçä adagdalan beýlek zawodlarda hem önüm taýhallanyp barýar diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran ahal ýağ zawodynyň bir işgäri görüň berýär. Dollaryň gara bazarda nyrky ýokarlansa, daşary döwletlerden getirilen ösümlik ýaglary hem gymmatlyar. Ätiýaçlyk alyp goýaýyn diýsen, ilat artykmaç pul hem ýok. Şol sebäpli arzan önüm hasaplanýan bahasy 3 manat 40 teňe bolan ahal ýagynyň ugrunda ilat giýje ýatan ok diýip ýaşaýjylar diýenýärler.